Hormatly sürücüler. Avtoyol avtoxizmatlar we sowda dukanlary size avtoyolga hyzmatyny sowga edýär. Muň üçin avtoyol nişanyny göterýän dukanlaryndan sowda etmek yeterlikdir. Sowda eden desiňizde sowdaňyzyň belli bir möçberi bal görünüşinde. Siziň müşteri kartyňyzda we Mugut avtoyolga promo kody SMS görünüşinde el telefonuňyza gelir. Her eden sowdaňyz boýunça toplanýan ballaňyzy inniki sowdalaryňyzda tölew görünüşinde ullanyp bilersiňiz. Iň gyzykly ýeri bolsa, siz sowdaňyz üçin avtoyolga hyzmatyndan mugut peýdalanyp bilersiňiz. Ähli amallaňyz we toplanyp ballaňyz barada maglumatlar siziň telefon belgiňizde SMS habarnama arkaly berilir. Avtoyolu avtoxizmatlar we sowda dukanlary bilen habarlaşmak üçin telefon belgileri. Avtoyolu siziň uluglagyňyzyň ygtybarly ýardamçysy.